Gatynda şi eliň baglap durmaklyk Allah Tagalaň öňünde. Şu fakat Allah Tagalaň öňünde dogrudyr häş bir wagtda. Ahun mollaň sylag hormaty gowy zat. Ýöne hiç bir ynsanyň öňünde eliň bagly durmak dogry däl. Şu fakat Allah Tagalanyň öňünde şeýdip durmaklyk dogry. Mufti Şefi rahmetullahi aleý jildi 2 Maariful Kuranda şuny Hanefi mezhebiň gadym garny häftimde dagy geçen ulamalaryndan Allama Jessas rahmetullahi aleýh galyben garny häftimyňky şondan şuny nagyl edipdir. Ahun mollany sylajak bolsaň, hulasy öwünden tursaň, o bir wagtda sen aýtsam, köwşüni beýläk öwrüp berseň, eline suw akytsaň, geýimini berseň, bir zat etseň, bulaň hemmesi sylag hormat, çünki şonda elm bar diýip synalýar. Elmiň sylagy ol hakygatynda. Onda bir hiç irat ýok, emma eliňi gawşuryp durmaklyk Fakat Allah Taalanyň öwüne laýyk. Adamzadyň öwünde eliňi gowşuryp durmaly däden. Onsoň şu eliňi gowşuryp durmaklygyň özünde bir mana bar-da. Kemen destbeste, ketbeste men seň ygtyýaryňda diýen ýalak. He şu günki gün biz öz jamamyzda şi biz iýmede, içmede, ýatmada, turmada, geýmede, öý salmada, toý toý tutmada, hulasy egin-baş geýmede, saçymyzyň modeline Oglan-uşajygymyza kife bermede, şoňa labasy medrese bermede, hatda şu maşyn-motor intihap etmekde-de her bir zatda biz umumy Türkmensährada şi halka at dakdyrjak ýerden. Halka at dakdyrmaly. Hyýabana çykma bolsa selläň zadyňy dogrulap, saçyňda bir wagt syh-syh bolsa ony oturyp bir bäş-on daga suw bilen saplap, gadym göreňimiz-de saç zat baka. Hulasa şol Ejir-müjür çykmaly däl ýola. Näme diýip, şoňa halka at dakýar. O-da bir dogry zat däl. Emma, eý kaş ki biziň şu gylyk-häsiýetimiz Allatagala bilen-de şeýle bolsamyşdy. Ki biz 24 sagat ýaşaýyşda bäş wagt namaz okaýas, güni azajygy 32 rekat namaz okaýas, elimiz gowşuryp durus. Şol halka at dakdyrmajak bolşumyz ýalak, Allatagala bilen-de şo forum dogry dursak. Sadi rahmetullahi aleyh diýýär, Karha ba halyk ari jümle rast. Karha ba halyk ari jümle rast. Halk bilen dost dogruja. Kepiňe kepletjekkä, kepläňde-de agzyňdan tüýkürik sesini süwrüp at dakdyrjakkä, hiç bir zadyňa at dakdyrjakkäden. Toý tutaňda zaýdan nahar kem bolaman palan edamasyn, at dakdyrjak ýerden. Ýasyňda kişi gün halap sünnet-de bolsa, halka at dakdyrjak ýerden. Mymançylyga bir zada gideňde, şoň hulasa şol tarapyň özüne derhor hediýe bir zat eltip, at dakdyrjak ýerden. Karha ba halyk ari jümle rast. Ba huda tezwiri hile keýrewast. De Hudaý ki saňa berip du, şol seň äkitýäňde şo berip du. Ba Huda tezwiri hile keýrewast. Hudaýa gerek galsa, ganymat bolsa bolar. Beter gatyşyp bermelidir muny. Şi olakan bir galat fikri, ýöne berdigi fikri şi. Fikir halkyň yzynda. Halky ki halyk ýaratdyr. Fikir iliň yzynda. Ili ki Allah tebarek we taala ýaratdyr.